Şahin utanýan mı dediniz? Diyen aydan koyulduğunuz utanýan mı? Siz ne derece düşowy adamdyňyzy duýduňyz mu şu an? Ne derecede? Yok, şimdi seyredin mi? Erkek olun. Bana diyenler. Davaç ayna gittiğinizde seyredin. Gözünüze, öz içinize. Näli düşowy adamdyňyzy, näli görüpdiňizi ayna seyredin. İdiň. Hiç saport edin. He? Hemen istoriýany görmäge çağırýan. Mene çıkýan istoriýa girýäňiz soň gitýäňiz aynada. Togatýaňyz, seyretýäňiz öz gözüňize. Näli продажny suçkadyňyzy, näli продажny jeletdiňizi.